ayın 27'sine Allahnratcan gidip Marı velayetinin devlet howpsuzlygyna öz ayagy bilen gidip şunam ayın 30'y şu ýagdaýa getirip bize dem gelin akidin diýip diýip aýdyp jaň edip şu yaralarına münäseret görüň özüňiz devlet kanun ba görüň ine 3 günde näl derejä getiripdirler. Marı velayetinde şäheriň içinde bolan zatlar. Biziň hem arzymyz bar şu zatlara. Tabi denayı kırılan şanda nama bagale nama hiç şanda nama dik dostlar nasıl zor ki zor Suşeş kader bir şeyini magasın ha ben hiç kader tab ki ha jalgi sabzi şam sakar çi Allah ya zat şöyle No. Nasıl ki? Çok. Bu ara o çiğ acatan diyor. Bu camı geçer kapandan. Que push e assim acabou. Basta. Bu Minisi dedi. ne men seni. Mani minisi. Tuma var.